Afganistan'ın bir deptesi vardır. Erkekler ayrı, eleyler ayrı oturuyor. Doğru mu? Bizim şeyle de qıyıl ayalların palatası anırda, erkeklerin palatası anırda da toy mərəkə olsun. Bizde de şol. Ayrı mərəkə olsun, toy olsun. O erkekler ayrıdır. Olara hizmet ettiğinden erkek oğlanlardır. Heleylere de erkek oğlan girmez. Kıyıt maşgalalar hem heleylere hizmet eder. Owa, bizde de şo diýeni bizi näme etdiler? Şonuň türün qyýdlar bilen birlikde garyp mektepde okutdylar. We opş tualetlere salýalar. Mesela mektep tualetleri opşydyr, qyýdlaryň qyý oğlanlaryň bilýänmi? Arka tarafa qyýdlaryň qyý, bu tarafa oğlanlaryň qyý. Bunu yürüte etdiler. Çünkü bizde ateizm, komünizm sistemi var. Mesela maýdaly, ine birler gulluğa gidýän, eskerlige giden wagty, hem eskerleriň baryny çuw ýalaňa edip bir baýnyda sow düşürýärler we namysyzlaşdyrýarlar. Haya perden alýarlar ýüzünden. Şonuň türün ýaş oğlanlar gullukdan elinden din hapa paýyş töwüşüp görendirler. Çünkü namys perdesini aýrýarlar da erkek. Ol diňe armiýa alanda däl. Ol meselem baýankama çağırýarlar, nämeden geçirýärdik. Medas motordan geçirýärdik. Şu yerde ayal doktorlarımızdan var, ayal mesestralarımızdan var, erkekler çuw ýalamaç bolup geç aýmaldy. Şo olup o kabinetden o kabinete ýa geçýärler, bilýärmi? Şu bilgeçini etdiler da çuw ýalamaç bolup biraz terbiýe alanlara üst jagyny uyat ýerini ýapyp çyk geçýärdi. Ol terbiýany almadygam ay eneň falan edeň dataň näme ılgak geçýärdiler. Şonu ýöret etdiler, şol doktor barlaryndan geçen wagty hemme kişi çuw ýalamaç bolup bir bannisaň içinde aýlanyp bir o kabinete girýän. O kabinete giren o kabinete çuw ýalaňa jaýlaýardylar. Buny gulluğa barmak namyslaşdyrýar birleri. Gözüňizde tutun. Çünkü bu sistem şol. Bizim erkeklerimizi ahlaksızlaştırmaly, qyýdlary namyssyzlaşdyrmaly, bizim kimligimizi unutturmaly. Bizim kimligimiz birleri aslında ayal qyýdlara düşman etdiler. Ayal qyýdy başyna täze edip ýören erkeklerimizi ayal qyýdlara düşman etdiler. Ayal erkeklerimizi sinesi hemmesi ejide ganym ayaly edekerde dişler sünüp çykdyran video çekmeler bolsa. Ödem el ýüzde de ayal maşgalan sürýärler. Sinetden hem bir ayal qyýdylar. Şirketde, kargoda, hem ýerde de şular ylgaşyp. Indi bilemok da. Bolýa da ýaşap berýär, ýarym ýaşymyzyň köpüsine ýaşadyk. Indi bir ada aldy, ona mysakçy talimçi şu çağırçyklara gonup, wagtyjyklara gonup ýaşamak ne diýletdim. Kemaljan köp sag bol, ýaýynyňa da köp. Allah emanet bolun. Wagtyjyklarına çowluklarına gonup ýaşa. Sağlam wagtyjykly deme babaçyk bol, ýaşlanmak ne diýletdim. Amin. Allah'a iman edip ýaşamak. Bolýa. Ýa-da Rabbimize iman edip Kur'an okan. Kur'an okan Kur'an. Hökman okan Kur'an. Tuğun. Şolar ýalyp dogruncuklar. Mana bizim oyunçularymız, artistlerimiz şu ellerimiz rakly götdiler, ýaprakla uruşdylar, indan videolaryny aýryp ýetek gitdiler. Karaplarym oyunlaryny. Indi sinet ýany olsaňyz ýekeçesem ýokdur, hani Gulnara pulny aldyranlar, o Gulnara garşy video goýanlar. Nerede bular? Sizlere aýtdymy? Bir hepden sonra bir ýene tapyp bolmaýar, hemmeňiň götüňde gaýnap sow ýa diýdim, aýdyşmy alagam bolandyr, barty videolaryny aýrypdyrlar. Hemmesi videolaryny aýryp 180 tiýlikde gidipdirler. Biriniň videosy ýok. Hani $2000 aldy, $3000 aldy. Owa. Meniň çağam kesel ýaty, meniň $4000 aldy, haramzada eýtdi, gygyrp görenleriň birem ýokdur. Men bulara aýtdym, men aýdan watym bular gelip ellerimi zyrakly götdüler, ýaprakly maňa sökdiler. Wo dip indeýler ýalap. Gyzyl derler bular, o gepede düşündirip bolany, men aýdan ol sen dur türkmençe düşünýärmi? Türkmen sözlükleriniň manysyna, mazmunyna düşünýärmi? Sen ýok, agzyňa kaloşyny urtdylar dara bilýärmi? Men aýtdym, "Duro, näme geldiň sen sünnet bayrama geldiňmi? Näme patrak setjäňmi? Dur diýsen, durunap şo kaloşyny agzyňa urtdylar bilýärmi?" Wo dip bolýarlar. Näme boldy indi? Näme boldy gitdiler indi. Arkamda so horjunyňyzy aldyňyz. Birleri Raj Kapoor'un kinosyny görkezýärdiler. Raj Kapoor bilýärmi? Raj Kapoor var. Talto more Hindistan, mera dil ko Hindistan, talti mera Hindistan. Raj Kapoor arkajagyna, sunkajagyna ýa-da Hindistan terk edýär. Şonlar, şo kinolar birleri ýürütip görkezdiler. Raj Kapoor'un kinosyny. Salam aleykum de. Aleykum salam doňjuklarym, täze gelenler, hoş geldiňiz, sapa geldiňiz. Sizem begenýäňizmi türkmenler şol durumuny diýe. Ederi işin ýok diýe. Meni dinleýän, sizlere Buratina'nın multifilmini görkezdiler. Akmaklan ýurdy, pul eken baýlar şagalan edýär diýdi. Bunu size ýöretip görkezdiler. Buratina'ny, Raj Kapoor'y. Bu zatlar bak siz aklınıza ulanmaýaňyz. Sizlere ýadyňyza salyn men. Aman düýküzäni dikgirýär. Amanam küýde nerede diýär, o soň düýbünde diýär. Näme üçin diýär bolýan? Düýün jany küýzen içinde diýär. Şo kinony näme üçin görkezdiler bilýäňizmi?
Arkasına düğünçegini dakıpçık kaçtılar diye. Ova kaçtılar ayalda onjum. Ular Raj Kapoor'un kinosuna hindi kino görülendiler abiler. Atkritka götürüp şol Zitta Gittany görüp, Aýşwaryany görüp, Şahfany görüp, bu Şahfan görüp olanan nesil biler. Bular şu hindi kinony urşuny görüp, şu hindi kinoda urşalar, uçup görýär, urýar, adam uçup görýär. Robin Hood'u görkezdiler. Owa SSS'ni görkezdiler. Hindi kino görüp olanan nesilden näme garaşýar? Eller madarakly götler ýaprakly, dip Gulnaraň üstüne ılgadylar. Gulnara jırtyklap tans etdi. Her video goýanlar. Ana hak hukuk adalet diýip bir çyşyp dödi. Gel gör kada adalatyň şu taýda. Hak hukuk adaletmişin. Beýlan sapymyşin. Sizlere nupakadyn görkezmeli, Tom Jerry'ni görkezýän nupakadyn görkezýän boldy ýeterlik. Şu siz aldan oturýan eliniz çöreklice. Amaş aýdyp bersene diýär. Amanar ağzyny baglap öňüne bir towak nahar goýdy proteinanyň diýär. Häzir men şol aýagy proteinanyň gözlegine çykjak diýär. Häzir men şu aýagy proteinanyň gözlegine çykjak diýär. Akmaklaň ýurdy, bu taýda pul eken baýlar şagalan etdiýär. Ekme çüfme diýär. Ekme çüfme diýär-de puluň alýarlardan bir ýere ekdirýär. Bilýäňizmi şu ekme çüfme diýip proteinada näme ýere gazyadanyň tylla teňelini taşlady ýa üstüni ýapdyrýar. Ertirgel şu taýda agaç gogurýar diýär. Ondan gidýär ertirgel ýa şu taýda tylla teňeler ýok. Ala gidýärler tylla teňeleri. Görýäňizmi dogonjukdan? Bu multifilmler, bu kinolar ýörüýdi, görkezildi. Salam egindeşdin, ruçkamy aldyňlaýdy. Alma Poladowa diýär. Alma Poladmy? Döwjagada aýdyp ber, aman suwuň düýbünde düşdüň, izini aýtmadyň diýär. Ýok, bu sizlere nam ýok berýär. Nam ýok bolanmagy näme bolýar? Nam ýok, türkmençe nam ýok diýjek bolsaň. Ýani siziň özüňiz aklyňyz ulanmaşyny. Biz kim bilen görüşüpmiz aslynda? Ha? Bu bizim görüşüp bilen adamymyz kim? Biz näme garşy görüşüpmiz? Kime garşy görüşüpmiz? Doz kiçiken kelläňden kerpiç kaçyp gördümi seňde? Ýok. Uşşaldykdan gaçdyk, ol gurbanlykda uşşaldy, uçdyk. Ay benim şo gyýyllary görünjek bu uşşaldyga mindik. Eje oğlum ferk gitdi ýere. Gunnara alyp gitdi diýdi. Şüphe diýär. Ekme çüfme, pul eken baýlar puluny gömýär ha şonda. Ekme çüfme diýip proteinada özüň 3 tane tylla teňesini gumo gömýär, ertir bagy görýär diýär. Gunnara şeýtdi. Ekme çüfme sizlere kimlik gelýär diýdi. Şunuňyzda elinizden pul özüňiz ertip berýäňiz. İşleýäňiz, azap edip derdökýäňiz, Algunnara diýäňiz. Algunnarajan. O äriň bilen gitdi pavyonlarda keyp etdi ýa. Bolýar bolap al ýa, sag bol eke. Taşlysan ýaşysan, sevemän diýär. Pullamy al ýa. Äri bilen münýä benzin zapravka edýärler, gitdiler guppun bilýärmi? Öz eliňiz bilen berýäňiz. Kelläňiz işlediň, onuň töweründäki aýallar, özbekler, tatarlar hemmesi. Şu diskotekada tans etdiň aýalgylar gördüňmi? Köpsi Özbegistanyň watandaşy özbekler, tatarlar. Sizlerin bäzin barýaňyz eliňiz mızrakly, götüňiz ýaprakly. Dip ana sana pul getirdik, tylla teňeler getirdik. Olaram ekme çüfme diýip puluňyzy jygan ýa. Sen pozisiýaň näme? Mene şu wagt birinji gezek girdim diýär. Biriniň storiýasyny gürleýänmi diýär. Siz düşünmeýäňiz, size düşündirmekli üçin orçça geplemeli, türkçe geplemeli, özbekçe geplemeli, türkmençe geplemeli, garym atma edip, kaş edip, agdyňyza sokmaly. Bolmasa siz düşünmeýäňiz. Çünki sizler bilemok, sizler türkmen dili edebiýatdan okadyňyzmy, türkmen sözlüklerini, grammatikasyny düşünýäňiz. Olam belli däl, yarım orçça, yarım özbekçe, yarım türkçe, yarım türkmençe, garym atma edip, sıçraşyp ýörüňiz ortada. Mesela mesele näde düşündirýän bu taýda gepmi? O dün 5 tane bolup bir aýaly zordan gep düşündirdik o. Näme ediljekdigini, näme edilýändigini. Siz aýtdyňa bir hepden ýetigi diýýär. WhatsApp grupu açdylar, adamlar topladylar, o taýda gygyrtdylar, WhatsApp grupyna bu daly etdiler. Gulnara şirket indi sysyrap ýöşüyor. Go videolar goýup dureken bilýärmi? Ýaman go videolar goýup dureken bar, gödäňe tıkkyl. Onu odan görülýän ähramarmy? Gödäňe tıkkyl. Toýtma. Oňranyň ogly bolsun diýär bu zamanda. O meňe aýdyma biri gelip aýdyp berýär, oňranyň ogly bolsun diýär. Häzir dernek, diaspora açyp, watandaşlar gelin $10 berin. Bizler Türkiýedaky ýa Türkmenistandakylara kömek etmek isleýär. O adamlara çıkmak isleýär, däpde sormaz, östürýär, aýda $10 kömek edin diýsek bermersiňiz. Hiç biriniz bermersiňiz. Bersek adam hasap sorarsyňyz. Men sana $10 berdim. Nerede bunun hasabaty diýersiňiz? Emma 1700, 1500, $2000 Gulnara berýäňiz. Ikili barmaňyzdan burnuňyza sokýaňyz. Hoppa gandystay.
Eger İstanbul'da bak, eger İstanbul'da bizim derneklerimiz, diasporalarımız bolsa di, bizim derneklerimiz, diasporalarımız öz derneginin adından Gulnara'nın şirketini arz ederdi. Düşündüňiz dälmi? Men bu taýdan diaspora jaň ederdim. Alo, salam aleykum, wa aleykum salam. Eta ya, kto ty? Ya voin, kto ty voin? Ya voin derdim. Onsoň aýdardy, diriş näme problemi bar? Men aýdardım. Şular ýa İstanbul'da bizim watandaşlarymız bar, şolaryň meselesini çözüp berdi derdim. Çünki her bir derneklerde jurist bolýar. Meselem Türkmenistan'da edarada işlep gördüňizmi siz? Edarada meselem tekstil bolsun, fabrika bolsun, rayona bolsun, Gorsparkom bolsun ya tapady ýok döwlet edarasynda işleseňiz, hökümany suratda şol edaranyň juristi bolýar. Doğru değil mi? Yani şonun bir hasabatçısı bolýar, jurist bolýar, advokat bolýar, ýenesi bolýar, edarany dolandyrýan adamlar bolýar, doğrumy? Endi şu dernekler, diasporalar şonlarlar. Derneklerin, diasporalaryň özleriniň juristleri bolýar, advokatlar bolýar, kassirler bolýar. Bular bizlere kömek edýär. Düşünýänsiz değil mi? Sin ahlesa diýip jaň ederdim men şu derneklerime ya diasporalarma. Şu wagt men Türkiýedaky derneklerime, diasporalara jaň etsem elini galdyrýarsyňlar. Kande ho diýär. Mesela Türkiye'de bizim derneklerimiz var ha, dernek var, diaspora yok. Sonra jaň etsem iki el ýokary kaldyrýarlar. Direš goýýar bizim ýakamyzy diýär. Goýýar bizim ýakamyzy diýär. Çünki o dernekler halk tarapyndan açylmady. Men şu wagt köpüne sesim çykarmam üçin. Siz çünkü özüňize gerekli zada eýe çykaňyz da. Özüňize gerekli zatlar eýe çyksaňyz, şu zat bu zatlar siýasaty da goşulmaýar. Meselem dernek, diaspora siýasaty goşulmaýar. Jemgyýetçilik işini alyp barýar. Hani bir alımlı bilimli adamım yok, halkımızdan derek yok diye. Çünkü adamlar özüne behvetli zada iyi çıkanı. Yani şu dernek diyen zat, diaspora diyen zat hem millette var. Ermenilerde var, Orslarda var, beyleki milletlerin hemmesinde var. Diasporalar ama, dernekler ama hem yurtta var o, hem yurtta. Yine mesela şu Türkiye'de Türklerin öz diasporaları, dernekleri, kuramaları var. Konsulstosy wa pasolstosy wa bir giden filial şirketleri wa mescitleri var o. Mescit mesela men şörde özüm mescitleri aýlanýanda. Mesela Erbakançylaryň mescidi wa Erdoğançylaryň mescidi wa ürküçüleriň mescidi wa bozkurtlar var ha. Bozkurtlaryň mescidi wa Erbakan tanýanlar Erbakanyň mescitleri wa ey men yaman enaý zatlar gördüm. Bir lay aýlanýan men bilýärmi? Gedip ýönşo kellama taýak degene çopanda ýyldyz görüp boyun wakyp ýörümsoň. Çöllerde adaşıp ýörümsoň men gezýän bärde. Mescitleri, medreseleri, muzeýleri, mazarlyklary aýlanıp ýören elim boş wagty. Mescitlerini aýlanýan, mazarlyklaryny aýlanýan, köp zatlar. Meselem men bir zat oturup enaý gördüm. Ýewropada hristiýanlaryň haçy nemesi bar. Ine hristiýanlaryň öz mescidine näme diýilýär bilýäňiz? Man ýazyň şu taýda hristiýanlaryň mescidine näme diýilýär? Ine şular katolikler. Hristiýanlaryň mescidiniň ady näme? Ýazyň şu taýda hristiýanlar öz mescidine näme diýär? Bize mescit diýär. Çerkowde, kilise diýär. Indi kilise. Çerkowde, kilise. Ine şöyle katolikler indi. Katoliklaryň mescidi, şu kilisesi adamlara kömek edýär. Egneşik paýlaýar, produkta paýlaýar. Ya da sosial yardım berýär. Şolaryň kilisesi. Emma musulmanlaryň mescidi hiç tat etmeýär gardaşym. Men şonu oturup enaý gördüm. Çünkü men synladım gelip. Şolaryň kilisesine gittim. Türk musulmanlaryň mescidine gittim. Olaryň mollalaryny gördüm. Onsoň mescitde mollulary gördüm, müftülerini gördüm. Men yüzüme seredýärler şunlar. Menem olara seredýän şeydi. Onsoň kiliseye gittim. Kilise baranlardan bularyň özleriniň nemeleri bar şol. Ululary bar. Näme diýär şol kilisede? Şolaryň mollalaryna näme diýerler? Ýadyňam şu taýda? Şular kilisede mollalarına näme diýerler? Kilisede şular öz mollalarına näme diýerler? Çerkifde patuşka diýerler. Batuşka diýer. Batuşka da şu batuşka diýip. Şolaryň ýanyna barýan da pop diýer. Papa diýip sen näme katolikler Vatikana gitdiň öýdänler. Vatikan diýsen indi bolanyna görä. Papa Rimski Vatikan diýip katolikler ha. Onsoň men şu baran wagtyp öňden çykýarlar, gugar şeýleýärler. Senden sorýarlar, sen kim? Men musulman diýen. O näme kömek gerek saňa? Hemme zatda sorýar. Men oturup enaý görýän. Näme üçin musulmanlaryň mescidi hiç kile kömek etmeýär, emma hristiýanlaryň kilisesi her kime kömek edýär. Senin dinine bile ser etmeýär. Mesela men musulman. Ben o hristiýan, katolik. Ýöne men näme diýsem, elinden geleni kömek edýärler mesela. O zaman oturup syn edýän biziň näme kemçiligimiz bar. Oturup syn edýän-de hristiýanlardan musulmanlaryň näme kemçiligi bar? Mesela maýdaly katolikler bar, ortodokslar bar, protestanlar bar. Dogry dälmi? Ýagny bular baba ogul keramatly ruh diýýärler. Baba ogul keramatly ruh üçe bar hristiýanlaryňky. Düşündiňiz dälmi? İsa peýgamberiň hawaryları bar.
Petruçu var, Yuhanna var, Petrus var, Madda var. Indi İncillerin, Hristiyanların kitabı var, konstitusiya. Şo Kanunu Madda'da, ana Madda diýen şol İsa peýgamberin hawarlarynyň biriniň ady Madda, Yuhanna, Petrus, şonlara, şo Madda, ine Katoliklaryň konstitusiýasy onuň maddasy, ýagny İsa peýgamberin şeriaty. Yani Katoliklaryň şeriatyna göre ýaşaýas biz Ýewropada. Düşündirip bildimmi? Indi ortalar bolsa nemeler ortodokslar diýili. Ortodokslar. Olar kommunistler. Olar kommunist. A bular demokrat. Indi biz kim? Bizim demokrat diýäs, dünýewi diýäs, ýöne kimligi, nämeligi näbelli. Ýalan bolsa aýdyn doganjykdan. Biz musulman, hristiýan, katolik, protestan, ýa ýene bir zatmy kim biz? Dilde musulman. Sen müftü bolmaly diýär. Biz musulman diýär, maşallah, alhamdulillah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah, ilahe kelimetullah ýolunda tek yaratıcı bolan biricik Allah'a iman edenlerden. Çünkü bizler göze görünmeýän, bilinmeýän Allah'a görmezden iman etdik. Allah'ın periştelerine iman etdik. Allah'ın peygamberlerine iman etdik. Allah'ın kitabına iman etdik. Kadere iman etdik. Ahiret gününde Allah'ın diriltjekdigine iman etdik. Yani bizler iman edenler. Bizler bizim Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti ve Hanefi mezhebi. Şolar ýalak doganjyklaryň. Yani Allah Taala inşallah nesip bolsa köp zatlar var doganjyklaryň bu taýda. Aýdyljak bir giden zatlar var. Sizin bilinmeýän, görmedik, eşitmedik zatlaryňyz var. Şuňaňyz dälmi? Ýaman köp zatlar var. Ýöne bilmek islemeýän, şu zatlardan ýadyrgaýan, ilme bilme garşy görüşýän jahil bir toplum var. Bu jahil toplum bilime garşy görüşýärler. Ilme garşy görüşýärler. Şu zatlary bilmeklikden ýadyrgaýarlar, gorkýarlar. Bilýän şeýle bir jahil toplum var. Bu bilimliğini, ilimliğini köseýär. Mezhep diýmek näme diýmek bolýar? Näçe mezhep bar? 4 mezhep bar öýdür. 4 mezhep. 4 fark. Yani şu taýda 10 imam, 4 çaryarlar, 40 çilterler, 366 öwliýalar, pirler, perwerdigarlar, hydrata. Ondan soň şu sahabeler var. Yani 73 fırka bölünýär, 4 mezhebe bölünýär, şialar, sünniler, ondan zerdüşler var bu taýda. Zerdüşler var. Ay köp giden zatlar var. Türkiýelerden görüldi almaly biz köp zada diýär. Türkiýelerden görüldi almaly däl. Kur'an-ı Kerimden görüldi almaly, Peygamberimiziň sünnetinden görüldi almaly. Çapaklarym bar ady 360 öwliýa. Şol 360 öwliýa sizler öwliýa bolanda mazarlygy gözüňize getirmeň. 360 sanak adam bolan. Adama bilimli bolan, ýöne şoňa öwliýa diýilen. Bilýänmi? Öwliýa diýmeklik haýsy kökeni haýsy nemeden? Farsçamy ýa arapçamy öwliýa diýmeklik. 360 öwliýalar bolanda 360 sanak adam bolýar. Düşündiňiz dämi? 40 ine 4 çaryarlar. 4 çaryarlar diýmeklik 4 sanak İslamyň halifesi diýmeklik. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. 4 çaryarlar. 40 çilterler näme bolýar? 40 çilterler. Etdim estağfurullah, şu sıganlaram, jöglerim, hem ýerde bar bular tiplerim var. Bular tiplerim näde Türkmenistana getirip köpeltdiler var. Şolar ýaly, şol 40 çilterler näme bolýar? Meselem 40 çilterler, 10 imam, 4 çaryarlar, 40 çilterler, 366 öwliýalar, pirler, perwerdigarlar diýýär, dogry dälmi? 4 çaryarlar, 4 sana halife bolýar. 40 çilterler kim bolýar? 360 öwliýalar, ilimli bilimli adamlar bolýar. Medreseni okap, dini ilmadan adamlar, dogrymy? Indi siz bana ýazyň şöyle 40 çilterler kim bolýar? Kimlere 40 çilter diýilýär? Pirler, perwerdigarlar, imamlar, öwliýa diýen bilimli, Kur'any ýatdan bilen adamlar diýär. Şu wagt qary diýýärler, sopy diýýärler. Şire çekýän diýär. Gelmeseň näme çekýän aýdyp berýärsiň. Ana oturun sen dinle. Şolar ýalda onjukly, men köp zatlary öwrenmeli, gerekli zatlary öwrenmeli. Meselem Kur'an-ı Kerim okumaly. Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin 84-85. ayetyny okan wagtyňyz, şonda sizin şu wagtky ýaşap ýören durmuşyňyz var şo taýda. Ziyaret etmäni 360'a barryňmy ziyaret etmäni diye 360 öwliýa diýip sizlere bir sana öwliýany görkezip goýdular, bilýärmi? Meselem şu Balkanda 10 imamyň birisi bar ýa-da 10 imam. Meselem Şialarda 10 imam var. 10 imam var, Şialarda 10 imam var dogry.
Şialarda 12 imam ve Hazreti Ali var. Mesela bizde bir giden Şialar var, Kızılbaşlar var ha bizde. Kızılbaşlar Şialar şolar. Magtumul Prag Sünni bolan, Kızılbaşlar Şia bolan, ikisi hem yönü Türkmen bolan. İkisinin arasında söwüş bolan. Şu Kızılbaşlar gelip Magtumul Prag'ynyň goşgularyny, kitaplaryny ýakýarlar, ýenetýärler, hatda Magtumul Prag'ynyň el gol ýazma Fars dilinde ýazan kitaplary İngiltere'niň muzeýinde bar. 40 ýyldan diýilýänler bir hili gezen ýetişen adammışyn diýip eşitipdim diýär. Şolaryň saýasynda ähli insanlar diýär. Haram ruhlardan ýaňa düýpden ütgütdik biz diýär. Ýaşap görmüşin diýär. Bu nälik boldy men saýtpy. Stalin geldikden soňra bu göçme başlady, devşirme başlady. Bilýän bolsaňyz 41-45 söwüş uratdylar, sivre sürüni uratdylar we owalary toplum ýerini ütgütdiler. Owalary Türkmeniň owasyny toplum ýerini ütgütdiler. Stalin etdi onu. Soňra bir giden respublikalara böldüler. 15 tane respublika böldüler. Gürcistan, Ermenistan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Tataristan. Şonlara bir giden stanlara 15 tane respublika böldüler, parçaladylar, goýdy. Soňra bular öz döwletiniň adyna öz milleti diýmäne başladylar. Sen edýän meselem sen haýsy döwletde ýaşaýan bolsaň, şo millet diýip aýdylyp başlady. Aslında o taýlaryň ady Türkistandy. O topraklaryň ady Türkistandy. Topraklaryň bilen bir ýöne birleri basyp aldylar. Ya köp satlamyz ýok etdiler gynansakdan. Köp satlamyz ýok etdiler. Ömürbek Kuzakow diýär. Ömürbek Kuzakow özbek kardeş. Indi bizde bir zat da meselem şol Özbegistanyň ady aslında Garagalpak bolmaly, Garagalpakstan. Özbegistanyň ady Garagalpakstan bolmaly, çünki o taýda 10 million sana Garagalpak türkmenleri ýaşaýar. Onsoň o taýda bir giden Buharaly täjikler ýaşaýar, farslar ýaşaýar, ermeniler ýaşaýar, orslar ýaşaýar, bir giden nemeler ýaşaýar we Çagatay mongollary ýaşaýar. Çagatay mongollary ýaşaýar o taýda. Göleňe tökür, şu taýsynyň ady şu Garagalpakstan bolmaly, ol Özbegistan edýärler da şoň adyny. Onsoň adamlar gidýärler da men özbek diýip pasardalýarlar. Indi şu taýda iki sanak millet bar. Biri özbek, biri türkmen. Ýöne şol ikisiniň içinde Çagatay mongollary amma tatarlar amma. Indi şu taýda şu garşyk bar bizde. Çünki şu Çagatay mongollary bilen tatarlar, tatar mongollary. Mongollar şon tatarlar bar. Meselem Hristiýan tatarlar diýendir. Hristiýan tatarlar, musulmanlaşan tatarlar, şolar ýaly tatarlar bar. Indi şu mongol tatarlary we Çagatay mongollary bular hem biz özbek diýär. Meselem özbek milletiniň içine sygynýarlar. Özbek diýen bir zat bar. Ve şoň içinde şol garşanlar da bar. Bizim şonu alak. Bizlerim şonu alak doganjyk. Bu taýda bir giden zatlar bar. Meselem tarih. Ýöne bizlere 500 ýyl mundan öňki taryhy öwretýärler. Gel 100 ýyl gepleşeli. Türkmenistanyň 1-nji sekretary kim? Türkmenistanyň 2-nji sekretary kim? 3-nji sekretary kim? Bir ýalňyşyň bar diýär. Çingizhan diýsene diýär. Çagatay mongoly seredinde Çingizhanyň Hardemşahlar bolan, meselem şonda Celaleddin Menburun ile Çingizhan söwüşýär. Celaleddin Menburun bilen Çingizhan söwüşenden soňra Çingizhan kan uzak ýaşamaýar. Hulaguhan gelýär, Orta Asya. Hulaguhan gelýär, Hulaguhan İlhanly döwletini gurýar. İlhany, Eýranyň topragynda İlhanly döwleti bolan. Ve Altın Ordu bolan soň. Bu tarapda Kazakistan topraklarynda Altın Ordu. Näme diýler şoňa? Näme Zalataya Ordu diýär, Zalataya Ordu diýär. Şol Altın Ordu bolan. Kazakistan topraklarynda Altın Ordu bolan. Xiva hanlygy we Buhara emirlikleri we aýama bir giden taryhlar bar. Ýöne bizler baryp Seljuklunyň döwrüne öwretýär. Zalataya Arda diýär, Zalataya Arda bolan. Bizler Seljuklar gidýärler. Seljuklu ýaman gadymy oğlu. Seljuklar gidýärler. Gel şunu gepleşeli. 1922-nji ýyldan başlaly. 1922-nji ýylda Lenin gelýär. Orsun Ak Paşanyň goşuny ýykýarlar, şol näme paçalygy. Orsun imperiýasyny ýykýarlar, Lenin gelýär. 1922-nji ýylda Lenin gelýär. Leninden soň Stalin gelýär. Meselem bizimkiler goşga aýdýar. Beýik derýän boýunda beýik adam doguldy, Leyli saçyň boýunda Lenin babam doguldy diýip goşga aýtýardylar. Mekteplerde Leniniň portreti durýardy, Lenin. Soňra Stalin geldi. Soň kim geldi? Ýaşan Kerimjan diýär. Allah'dan. Korkak erkek bolsaň arkany açyp görle diýär. Şu yarımlar gelýär, oýnamlar sıçraşyp bularan.
Indi şolar ýalak doganjyklary. Aýsan Brejnew geldi diye. Brejnew, Khrushchev, Gorbachev. Ondan sonra neme geldi? Yeltsin gelýärmi? Ýene gelýärmi? Şu Gorbachev ýekler öýdýän şonu. Kommunist sistemadan şol orak çekici Gorbachev targadýar öýdýän soň respublika bolýan, soň Sowet Soýuzynyň sosialistik respublikasy diýär. Şonnalar. Yani şu zatları öğrenmeli. Lenin döwrü sen ýokduň körpe diýe. Men ýokdum, meni tarih kitaplary bardy. Meselem bizim öýde bir giden gat tarih kitaplary bardy, bilýärmi? O zaman biller şonu okaýardyk. Sebäbi rus dil mugallimim maňa öwredýärdi orça okumany. O zaman men öýe gelip şu kitaplary okaýardym, oturyp ýaltanma. Yeltsin geldi. Yeltsin içýärdi, bilýärmi? Yeltsin içýärdi. Stalin ýalak prezident gelip yurdumuzu basyp almalylarmy kady? Hakyky kitaplary okumaly ýöne diýen ýerde okudum birat diýär. Bizde bar öýde gadymy Martumulyň kitaby bardy, meselem harflar rus dilinde ýazylan, manysy türkmençe. Ine käbirler şöyle rus harfynda ýazýarlar, manysy türkmençe ýazýarlar. Meselem görkezýän meni şöyle A harf bir suwayna. Şu A harf hemişe rus harflary bilen türkmençe manysyny ýazýar. Edil şolar ýaly kitap bardy bizde de. Harflar osça ýöne harflary osça ýöne manysy türkmençe dönen şu kitaplary oturyp okaýardyk birler. Öwrenýärdik. Latinski diýär. Hawa ine edisini harflary sen kiýalak şol. Harflar sen kiýalak ýöne okaýan bolan manysy türkmençedi. Ola şu kitaplary oturyp okaýardyk birler wara ýaltanman. Mektebe baran oktuň ýalan söýläp oturmalardan korkdyk görämiň aşerede. Bular şöyle diýip sessiz alyp ýa oturmasam bular başladylar. Endi bulara bir görüň berseňem ýakyn olar. Gorbachev pul üçin dagatdy SSR diýär. Şunlara gowjada hatda ýasanylar. Ta şurada Ömürbek Kuzakow alaly bu dogurmy näme görüňler? Hadi bismillah. Hoş geldin Ömürbek Kuzakow dogan. Geleni tarihi bilýän tarihçilerimiz bar bolsa, 500 ýyl mundan gitmäňden şu ýakyn tarihi öwrenelim 100 ýyl içine. Germaniýa pul töledi diýär. Germaniýany diketdi şurada. Bir giden zatlar nemedi. Rus elipbiýinde türkmen dilini öwrilen kitaplar diýär. Howa ana şu kitaplary okuduk diýerler. Gorbachew diýär. Indi men size bir zat görüň berin. 1881 1931, 38, 1941, 45, 1948, 1979, 1986. Şu ýyllarda bolup geçen zatlar bizler öwrensek we ýaş nesile öwretsek, biziň ýaş juwanlarymyz böyle uwlaşyp, arlaşyp, gygyrşyp görmeýärler. Ýani bir jemgyýet döreýär şonda. Çünki şu wagt ýaş nesil taryhyny bilmeýär, kimligini bilmeýär. Şonu töýnüm Jemgyýet bolmasa öňe gidişligen bolmaýar. Dogry, şonu tüm birlere jemaat gerek. Biraz jagam bolsa özgürlük gerek da şu. Adamlar öwrenmeli. Bolmasa bizleň öňümizde sunkat ýalar, bizler uruşduryp oturýarlar oňsoň. O taýdan bir sana qyys çykýar, bu taýdan bir sana qyys çykýar. Orta sunkat ýalar, bizler ölüşdirýärler, öldürip ýitip gidýärler. Meselem şu wagt şu Gulnara Sadykowa meselesinde hemmesi videolaryny aýyrdylar. Gulnara garşy goýan videolaryny aýyrdylar, ýok etdiler, ýok. Indi siz hiç kim sorap bilmeýär. Meselem, Mehri goýan videoňy näme üçin aýyrdyň diýip sorap bilýäniň barmy? Mehri ol açan WhatsApp grupaňy näme üçin udalyt etdiň diýip sorap bilýäniň barmy? Kim sorap bilýär? Şu zatlar sorap biljeň barmy? Şu wagt men şol Mehriň ýaýyna bir komentar ýazdım. Mehri oýun oýnama diýdim. Adamlar söwüşdirip, uruşdurup oturma keyperip diýdim. Meni engellep goýardy. Indi öýde videolaryny ýapdy. Eger şuna men el atmadyk bolsam, şu wagty uruşup oturardyňyz. Mehri ýaýyny açardy. Sizler barardyňyz, Gulnara söwürdiňiz, Gulnara size söwür, siz hem Gulnara söwürsiňiz. Şeýdip bir aýalar adamlaryň beýnisini zäherlerdiňiz. Halk köpçüligi güýmerdiňiz. Birek-birege düşman ederdiňiz. Çünki Gulnarany gorap gören bir giden tatarlar we özbekler we. Özbegistanly özbekler amma, Türkmenistanly özbekler amma, Türkmenistanly tatarlar amma, Çagataj mongollar amma. Gulnarany goldaýanlar, töweregindäkiler, jorulary, apalary, ükeleri, yeneleri we. Düşündiňiz dälmi? Indi bu taýda Mehri we. Indi Mehri türkmençe gepler, türkmenlerimiziň götüne barmak dütdürtüp otur. Şeýle diýermi?
Sen etdiň şu zatlara. O taýda Gulnarankylar durupdy, bu taýda Mährinkiler durupdy. Ýelkege ýel beriň, eline pil beriň, iki türkmeni potratda uruşdurun. Owa iki türkmen bir-birini pil sap bilen urmaly. Bu ekeleri köler hezledip el şartmaly. Ay, daş etdik biler. Daş etdik biler diýer, ha? Näetdik biler diýer. İç uruşdurun ýaly uruşdurduk diýer. Bulary tanan gowsullar. Moğollarım şondalyk. Moğollar näme etdiler? Sizin öňüňize çykýarlar şeýle. 6 aýalyk dini wagt edýärler. Kur'andan, hadisden, erteklerden, rivayetlerden, manili mazmunly 6 aýalyk dini wagt edip moğol bolup oturýar. İnşallah, maşallah, inşallah diýip oturýar öňüňizde. Dogrymy? Bir tarap moğol. Soň ýene bir moğol döreýär. Ol men sopa diýär. O da maşallah, inşallah diýip oturýar. Kur'andan, hadisden, erteklerden, rivayetlerden gurrunlar. Indi bular özlerini cemaat toplaýar. 6 aýalyk. 6 aýdan soňra iki sanak moğol uruşup başlaýar. 6 aýdan iki moğol uruşup başlaýar, bir-birini topa tutup, "Wahhabist, terrorist, separatist, ekstremist" diýip. Soň bularyň üýşüren toplan cemaat wara, talpa bolup bir-birine girýär. Soň bu iki sanak moğollar oturup el şartýar. Daş etdik türkmenler diye. Hakyndan çykdyk bularyň diye. Hak etdik bu türkmenler diye. Ölüň diye. Gözüňiz ýaşarda ýandak bilen süpürüň diye. Çünki siz Kur'an okamaýaňyz. Çünki siz İslam dinini bilmeýäňiz. Çünki siz Allahyny tanamaýaňyz. Çünki siz garşyňyzdaky mollanyň kimdigini bilmeýäňiz. Ol oturan Farsmy? Eýranda bilmek gelen Şia Farsmy? Türkmençe gürläp oturýarmy? Siz onu tanamaýaňyz. Indi siýasatçylar o taýdan bir sansa çykýan men aktivist diýär. Halk üçin çykdym diýär. Ölmek we dölmek ýok diýär. Bu taýdan ýene bir aktivist çykýar. Men hem aktivist diýär, siýasatçy diýär. Soňra 6 aýdan soň bu iki aktivist uruşup başlaýar. Indi hersinin goldayan adamları var. Indi buların goldayan adamları bir-birini uruşup başlaýar. Soň bular oturup el şartlaýarlar, daş etdik diýär. Mana adamlar ikiye böldük. Ine bir giden azdy bir jemgyýet bardy, bir giden dost-dogullar bardy, hemmesini parçaladylar. Din tarapdan, siýasat tarapdan, jemgyýet tarapdan parçaladylar we şu wagt kellämizde şäňip döwýärler. Taşlysan ýaşysan diýärler. Şäňip döwýärler özüňi kelläňip bilen. Aklyny gulunyň dogonjuklar bular tanama. Bular tanamadylar, bular sizin bokuly çykarjakdylar. Dünýä türkmenleri hoş geldin dogonjuk. Assalamu alaykum. Näme? Hemmesi videolar aýyrdylar, ýylan kömürek ýalak bolup bitip gitdiler. O näme deme Mehrama video çekip atypdyr. Olaň ikisine etketlapdyr. Gulnara ses çykarmaň diýär. Sadece dönemeni şikayet edin diýip. Yo aýyrdyra bar videosy men onuň saytyna girip gördüm. Şol Mähriniň saytyna hiç gilek video ýok. Diňe şol ekeleri köler videosy bar. Bay goraý şu wagtda şol ekeleri köler bir geden tatarkalar üşüp bir eken tatarkalar bilen heziledip neme dogluňun belleýär. Oňa möwedi ýaýna çygaýdy ki hak edýärler mene iwan men bir marka diýip otyr. O da wurtyn şöý diýip otyr. Men bir marka Saparmurat Türkmen geldi. Seret dünýä Saparmurat Türkmen geldi. Oňa men soradym diýdim ki Gulnara özbek diýdim. Ärem Kürt diýdim. Bular senin her goltuňa bir garpyz tutturdumy diýdim. Olam aýtdy men olarga gowurýan dedi. Saparmurat Türkmen. Soň Saparmurat Türkmen bilen pikir alyp oturduk gowurumlar etdik. Awa. Ýöne men bir zat enaý gördüm. Afganistanly türkmenlerimi, Türkmenistanly özbeklerimi de gowur olarmy? Men çağırdım da şöpüle. Yo men enaý gördüm mara bir tarapdan. O tafsirli ya men hemme şeýni. Neden bir çağır geldir olmasa indi bir geldi ha şöyle. Men bärde bir nam ýok berdim sana. Ýöne sen alyp bilmedin buny. Eýsanyň syryny men sana nemede aýdaryn sana düşündüm. Aýsammy, aýtmasammy? Eýse bu zatlary boş bereli, esasy tema geleli. Yo men doğru. O temana geldim şöyle bir kaç demeden giden. Onlar adamlara kim bolandan? Sorak göreli ýene şundan Gulnaran gowurun berýär bile. Men şonu gowurun etdim, oturup dinledim. Ara gowurun etdik, herkesen bilip otuy nämelegini ýöne. Men näme üçin men aýdym bir videolaryny aýryp men näme etmediler? Hakyny iyi demediler. Onda Saparmuradyň aýdyşy ýa biziň aýdyrlarymyz dogry bolýar da. Saparmurad mesele ikimiz näme diýdik? Şular bir hepden ýitik gidýär diýdik. Dogrymy ýa-na dogrymy? Bular sizler uçturýarlar, soňra ýitik gidýär şular diýdik. Saparmurad ýa-da başgasy pargadan okuş bile men Saparmuraddan 2000-5000 dolar alaýyn sesini çykarman Saparmurad oturup biljekmi ýa-da başga. Ani maňa şunu jogap berdim. Assalamu alaykum nälo millet. Aleykümselam. Saparmurad çok hoş geldin. Gel doýdum, gel. Meniň ablamyň çykoýjak gaýetler. Wallahi ertaşam. Saparmuradym bir kışdy çölle gaçyp galyp goýlaň ýerine. Doğru. Türkmenistan'da zor verecekler var. Onlardan nam bolup men ablam elle men ablama da diýmem. Bir tane ablam var. Yo, näme üçin bolýar? Böyle Mährini näme üçin gorkuzdunuz? Tehdit edip videolaryny aýyrtdyňyz. Jogap berin.
Men mi? Murat tehdit edenlerdir Sapar Murat. Sen tehdit Yok, ettin. Sapar Murat değil. Gulnary tehdit edip Mähri'ni gorkutup can telekesi esasında Mähri videolaryny aýrypdy. Bu näle goledi Onu- mafiya onu- babasy mümkin olur. Senin meslektaşyň näme diýip öýdüň togram ondan. Billere karşı gidip böyle ol. Meslek taşı da kim? Men togram ondan ondan sen togram ondan diýilşan. Ol Sapar maşyk Murat. da menin. Oy, sen bir tane Sapar gaýalyň, Murat. ben bir tane gaýalyň kıyıp yayın açıp yatıyor. Oğlum bir tane ayağına yayın açıp yatıyor. Yo, bir milletin hakkını hak için Düşünmedim. hakkılık Türkmenistan'da bağım yok Ya. mu bile sen görürsün. Sapar Murat? Türkmenistan'da bir Türkmenistan'da da haksızlık her yerde var haksızlık. Yo doğru da şimdi şöyle düşünmek var. Mesela Türkmenistan'da 4 milyon nüfus var, doğru mu? 7 Türkmenistan'da milyon nüfus var herhalde Türkmenistan'da. Ara Türkmenistan'ın oğulları da 4 milyon diyor. Biri gel o 5 milyon, biri gel o 7 milyon diyor, biri gel o 10 milyon. Ben o tamam sen aydanın doğru 7 milyon, doğru mu? Var. 7 milyon onsan Afganistan'da vuruş var, başka var, o var, kıykılık var. Billerim etçur çıkkaydı o işlemene, doğru mu? Yani Tamam. bunlar ne için ayalı kıyıda oğullarını, enelerini 50 yaşında, 55 yaşında kayarlar gelip verdi işlepti. Öten akşam bir tane ne öyle diysem 30-35 yaşında ya vardır ya yoktur. Bir ayalda olmaz gelip şurada 2 tane çağım şu tarafta öldü 18 yıllıydım 15 yıldan beri ben dedi gidebilem ok dedi. Aşılar ondan ne adık gözümü oturdum deyirliş. Doğan şöyle uzatma ayırmay. Her ülkenin özüne göre bir sıkıntısı var. Bazılarının kıkken, bazılarının az. Düşündün mü? Onun için ömüş bile mesela. Sıkıntısı değil ol. Kara. Atağın, şıpıla sen atağın ne diyelim reis cumhur olsun. Sen ondan özü turuyor kadar seni mi oturtmalı? O yani özlerine bağlı bir şey. Yani millet seçilmedi ya olmadı belki de özü doğru bilen otuyor. O yani halkı korkutuptur, gözü korkutuptur halkının. Yani o öz şahsı. Biz yani hiç bilen bir Kara girip de yine bir soru sana. Yine bir soru şuna cevap versen sen aydanın sen yayır mı? Marçaklı bir bilen mesela marçaklanmadan 10 kişiden her kaydından $2000 pul alsa Türkiye'de hiç kimse çıkarman oturur mu? Doğancığım hiç kimsenin çıkarman oturmaz. Yani boş iftira da atılmaz. Hudaya şükür bana bizde dünya burada bolmadı bıçak açalı çıkmadı. Olmaz, imkanatı yok. Millet devlete vakt vermen gidip tapualar mı almaz mı? Tapualar. Ha, yöre bir pakırda Yani şöyle boş iftira atar mı? Ödü işini ödü görür mü görmez mi? Görür kara. Mesela şöyle düşün. Hani subut. Millet gelip orada boşuna mı ağlayıp otuyor? Men $2000 gitti, men $3000 gitti diye sıvudum mu diye otuyor? Şolar suat yok diye. Doğancığım subutun badi yemek bilen görkünden arasında. Badi yemek bilen merin ara görküzmek ay mesele yani. Sadece semen görmek subutun mesela bana defon bir görküzden bana git. Bami man görküzün aysın bana listesi bana bir mesela evrağı bana bir öylesi bana bir böylesi. Mesela bilen kimlikler bana gitsen sen oğul eline ne mi diyor oğul sana adresini isladu uzadın isladu ondan sonra senin şol kimliğin Afganistan'ın kozun Türkmenistan konca kimliğin sen yedek 16 isladu kütüphane isladu sen adresini isladu çok kimliği sen eline vermekle başvuru yapan bilen 10 marman imzasını alıp sonra ne diyor ya çok gel diyor mesela haber verecek diyor. Para sana ne o? Sen öyüne karşı sen kimliğini öyüne karşı adresine kargo ulan ver o doğru mu? Yani bunlar ne o kimliği öz işine getirdi o şol şirket deyip başka deyip öz yanına getirdi ondan sonra milleti getirip uydu çako bana diyor plana da kimlik alıp verdik ona da alıp verdik buna da alıp verdik deyip milleti aldı son sen ben öyle işlep duran bana canı da aydı bana da alıp ver diyor ne alıp ver on diyor ondan sonra $2000 $3000 hayır marçaklı gidip $4000 $5000 verip başka yerine verip pul nemedip kimlik aldı. Doğancığım bir mesele bizim meselemiz değil ki Doğancığım yani bir mesele Türkmenistan meselesi. Mesela devlet'e birleşim meselesi. O diyirliş aydı bilir mesela subut korkudu bilir diyirliş mesela şonun mesela näme elinde senet olsa şol elindeki senetler görköz bilir mana menin halkymyň şöýtüp aldapdyrlar mana biýem senetleri mana biýem mesela kütüphanesi mana biýem adresi mana biýem planda diýip uýdu çekipler diyirliş doğrumy? Yok delil yok. Madem yani milletin hakkını Gepleder misin? Bolya şu ondan delil bolmadı elinde ayalda olmadı söz verelim Saparcan delil yok delil bolmadı elinde bir delil olmadı birim sana ne suçlayacak sen elinde bir delil olmadı töhmet birim sana ne dolu karalacak ya delil bolmasa töhmet dolu ya Onda ne için ağlaşıp bunları Dünya görüntülerin bana Türkmenleri bilirdi delil var başka var. sonun kurumuna da oturuyor. Sen düşündüklerim yok. Üstünde geplerin, öbürtünde geplerin. Gittiğiyle şaçından ver kıyırıp yatıyor. delil yok adamlarım yok Delil yok. Жалып edip adamların biri yok. Videoları yok. Javiden Hani adam bilen bana Javiden cevap adam ver kıdaşan zaten. millet Hiç iyilik gelipler, adam yok ağlar. ortada.
Bizler Onu usturmaly, takmak- Türkmenler takmak- usturmaly. Mana şurada takmak- hemmäňiz takmak- Türkmen. takmak- Dogry dälmi? O. Ine şol nememden ýeňem de Türkmen, hemmäňiz Türkmen. Indi bizler usturmaly. Näde usturmaly? Taýda günler çykýar, bu taýdan. O, taýda günler çykýar, bu taýdan nähir çykýar. Gara men şurada bir zat etjek öldüm hem çık gitjek şuradan. Diýerli şonda senem Türkmen hakynda ýa-da Türkmenleriň hakynda mundan soň bir video çekme, videolaryňa beklesenem öz hayatyna gara. Böyle millet gelip mundan ön karşam gelip ağlaşyp otyp bilen dekontymyz bar, bilen WhatsApp'ymyzda hemme zadymyz bar, munça dalar aldyrdyk diýip goýup ağlap oturarlar. Bu näme videolaryny, goýan videolaryny pakla ederim, ondan soň subutlary ýok eden bolsa gorkup mundan beter bolsun. Ha garagyna iki barmak sokup iyi oturdylar. Men hem mundan soň mara bir agdy gep aýtmaýyn bular üçin. Baş adam aýtjagym ýok. Namar. Dünya Türkmenleri bular namar. Meselem şuň sapar Türkmenle gurrun etdik. Gowy pikir alışdyk. Ýagny diýe adamyň sesi var. Men şo sesleri oturup dinledim. Ol aýdylýan sesler hakykata gawat gelen ok. Düşünýäň dämi? Çünki näme üçin hakykata gawat gelen ok? Çünki ýüzüni görkezip gurlan ok, ýalan gurlan ok. Ýüzüni görkezdi, ses tapsda hyýalak gurlan bilmezdi. Çünki gorkordy ýalan sözlemene. Men oturup deriňe otyna bulary. Biz bulara ýol görkezdik. Bularyň derdi bir meseleni çözmeklik däl. O taýda günlary çykýar, bärden mähir çykýar, iki sanap Türkmeniň götüne barmak sokýar, öz arasyna usturup gýyryp oturýarlar şolara ýaýynda. Bir-birine sögüp düşündiň dämi? Olar bizi oýnajak bolýar. Sen barda gör şolary. Häzir RTV run şolar diskotekada günlary bilen mähri diskotekada tans edip video çekip goýmasa bilenim ýalandyr meniň ara. Sen bular arka planda näme edip berini bilemmi wa? Bular ýaman aferist oňjum ara. Metre etmeler ular. Gitsin bokuny ýitirler. Başga aýtjaklarym ýoklar. Şunu türin menem aýtdym. Men bulara şu başda aýtdym, o günlary siziň ýuwudyp biljek funksyňyz däl diýdim. Hatta agnostik geldi, ýadyň şu agnostik bilen gepleşdim. YouTube'da bile goýdum o. Diýdim ki agnostik diýdim, şular ýalak mesele wa diýdim. O taýda oýun görünýär diýdim. Çünki kömek etmeklik üçin baryp maslahat berip oturan adamlary mähri ýaýyndan atyp. Bilýärmi? Meselem bir sana Türk adam vardı. Dedi ki advokat tapalyň, gygyrmalyň, kanun esasında çözelýän Türkiýe hukuk döwleti dedi. Bu adam ýaýyndan atyp göwürdiler. Soňra ýene biri vardy. Ona atyp göwürdiler. Diýmek bular maslahat islemýärler. Diýmek bular iki türkmeni Özbegistanly bir menden uýduny oklap gördüm. Adam deň gurup näle özüni görkezip näme diýär? Ol Türkä. Ýöne bilenkiler geldi, bäri bilen diýdi pulumyz aldy, subudumyz bar, oba diýip aglaşyp otydy şerde. Emmemizem görüp otydy, dogry dämi? Ondan soň billerim etdik şöýdi gidiň, şundan edin, onu edin diýdik. Bu näme gördük, hemmesi uýdularyny pakleşdirip, biller subudam ýok, başga ýok, adamym ýok, hemmesi gaç gidipdir. Ondan soň bular üçin näme etjek? Ölsün bular ala 50-55 ýaşyndaky eneler gelip Türkiýede milletiň götüni süpüro, ýaşajak 20-19 ýaşyndaky gyzlaram gelip Türklerin götüni süpüro. Öten aşam bir ýalanam boldy, öten aşam gelip bir dana gyzdolmyz berde gelip öz aglap gurrun berip otyra. Bular ýalan däl, öz hakyny bular iýdirip oty, ses çykaran ok sal bir zatdan gorkup otyrlar. Ölsünler. Men bundan soň bular üçin sesim hem çykarjak. Başga gepem ýok. indi gören etdir dünya türkmenleri. Günlara çare görüp bilmedik bu toplum hökümete garşy näde gereket edip hak talap etsin. Menem şonu aýdy onda, öten aşam dillere bir syýla 100 kişi, iňardan 200 kişi laf otydy. 200 kişiň şoň içinde adamdan 15-20 kişi gelip bilen hakymyzy diýip oturanmaly şerde. Ýöne olaň hiç biri emmetmedi bu öte şolaýdy şuňaly subutlar ýok diýip otyrlar. Owa Saparmuradım şonu aýdýar, men günörten gepleşdim, Saparmurad dogry aýdýar. Meselem Saparmuradyň seniň pikirlerini alaşýan, çünki guruluşmeklik, pikir açmaklyk, hakykaty ýüze çykarmaklyk. Ýagny igroklar, oýunçular, bilýän küçde oýnaýarlar. Näme etmeli? İki türkmeni uruşdurmaly. O taýda günlary çykýar, o taýdan mähir çykýar, aňyrdan jeren çykýar, adamlar näme diýerler? Näme diýerler şoň? Valna diýerler. Buna valna. Dumka valna, ýagny adamlary nähile gedýär, panika getirýärler. Adamlary bir kelek siňselýärler, bilýärmi? Görüňe türk adamlar siňselýärler, meselem, hersi özüne topor toplaýar. Ondan ýany goldaýan adam toplaýarlar, bilýärmi? Ýani pikir ýöretip otdy bular, adamlaryň pikirini ýönetip otdylar şu wagtda, dämi? Günnara, jeren, mähri, ýene gara göri, hemmeti pikir ýöretip, öz pikirdeşlerini jemläp otdylar. Indi näme diýerler? Bular edin multfilmdäki ýalar adam uçtup başlaýarlar, bilýän oýun oýnaýarlar. Öz pikirdeşlerini onuň üstüne kuşkurýar, ol onuň üstüne kuşkurýar, ol onuň üstüne kuşkurýar. Agdy berilen şek jemgyýetiň akym beýnisine zähär sokýar. Birek oğlun yigreş tohumunu ekýär. Meselem biz din diýär, iman diýär. Dinimiz İslam, näme üçin biz agdy bir däl diýär, öňe sürýär agdy berligi. Bular oza halk köpçüligini agdaly etmeli. Agda ala, ýagny ol onu ýigrenýär, bu muny ýigrenýär, bu onu ýigrenýär. Meselem seni tükür, şu wagtda 30 birler. Saparmuradyň pikiri o tarapa.
Bizim pikirimiz bu tarafa. Emma biz gürleşip bilýär. Hayvanlar isgaşa, adamlar sözleşe. Demek biz türkmenler akıllı bolmaly. Biz bular oýuna gelmeli Yok. däl. Mara diriliş. Mena şu orada öten akşam 200 kişi davet edildi aşağıdan her türlü her zat ýazyp otydylar. Ondan soň bir däne aýal dogurymyz çykdy, ýokary geldi, derdini aýtdy, men diýdi 2 san çaga mat diýdi, 2 san öldü diýdi, Türkmenistanda diýdi, men diýdi gide bilmänmen diýdi, şo döwletiň ýüzünden diýdi, 15 ýyl boldy men Türkde işläp berenme diýdi. Türkiýede men köçelerde galdym diýdi, üstüme ogurluk etdi diýip başga edip töhmet atdylar diýdi. Hemme de eşdiler millet aşağıdan hiç adam ýazana gowra diňläp otyrlar. Ýöne şunday zatlar türkmen milleti görüp, öldüri 200-300 kişi görüp oty. Ýöne bular bar şondaly aňyrdan geldir onuň bir ejil maşgala gelip bir başga bir ülke gelip näme edipler? Ýa-da başga bir ülke mesela şüplet Türkmenistan diýelim, türkmen milleti gowy ýa-da başga diýelim. Baryp şolaň maşgalasynda 15-20 kişi maşgala baryp bir 19-20 ýaşyndaky gyz baryp işe barsa, onu türkmenleň öldürem her zat edipler. Onuň üçin hem şolary öz aýal dogalary 55-50 ýaşyndaky eneleri hemmeti gelip şu durumda köçede galyp ýa-da biriniň işinde işläp bir zat aldy diýip bulary pulunu beren oklar. Bular hemmetini öten aşam gelip aýdyp otyrlar, eşitip otyrlar, öpüler hiç tat ýadan oklar aşakdan. Ýa-da bular görüp bular ses çykaran ok. Ondan men Türkmenistan ady bar ama men Türkmenistanda bam kada diýip düşünemek. Mundan soň Türkmen hakynda men gurrun etmek isläm ok. Bular ýalyn taýlanganda. Men soňky düşünjem şi. Şoňa türin din Sen de on dünýä türkmenlerden şipillenmeli oldun ony. Yo, men owaldan bilip otyrym. Bana jaňadan aýtdy. Yok, Sapar Murat, men mana owaldan bilip otyrym. Ýöne indi hani bir subutdan denýän aýtdyga bir subutuňyz barmy ýa-da başgaňyz barmy diýip dogrymy? Men owal mesela eşdeniň, goýanyň öýle ki bular hani ura eşdendir diýelim. Ýa sen men ura eşdendir, gözümiz bilen görendir diýelim. Ýöne öten aşam 2 tane aýal gelip börde öz agzy bilen gyýgyryp aýtdylar. Hani şolary eşdip oty. Hiç kim gören däldir diýsek börde 200-300 kişi görüp otydy diýen. Şonu aýdym men, oň bolup berendim men, dogry aýdym men owaldan bilip bu. Onu şu Billere var aýak özlemizde gelemizde märi mesela bizler näme bilip gelip otyrys. Düşündiň? Oň üçin hem ýani bu zatlar hiç ulat. Oň üçin näme etjekdiň? Birim sana ýamanlyk görmediňmi? Geçireceksin. Yani çünkü olur belki de pulu iyi bilendir. Ya belki de bir yeri çok jola bilendir. Yani belki de yo pulu ýokmy başga da men oň bilen işim ýok ki. O pulu ýipdir bu başga ýipdir. Şol mesela ýaýda sesini çykarmaşyna men aklym aýran bolo. Düýün. Vallahi benim burmuk dağlarım bir dünýäň başyna ýykarna ýermi. Vallahi ýer şekilde. Gara sen şu bilen 1000 dolarmy diýýäň dünýäni başyna ýykarny. Ýöne sen bugun uýdu çekyp TikTok'a ýükleseň mesela milletem muny izlese, ertirem gelip muny päklä edänim ümsümjek gitbardyňa. Bular şoýtda. Yo, ben senedini getiren senedini getirmeden ol gepin sözün hiç durduğu olmaz aýyrmy. Mana bir senetleri diýer. Mana bir hemme zady. Mana bir dekonti, mana standartda ýatdy. Sapar bular biz bilen oýnap bolýar, türkmenleri goýun diýär bular öz aralarynda. Meselem şol Gulnarany goýan videolaryna siňet gör köpsi Özbegistanly, Türkmenistanly, özbekler, tatarlar, hezledi diskotekada tans etýärler. Gör şolaryň jorlaryny. Şo ökeleri türkmenler goýun diýär. Olar biziň aklymyz bilen oýnap. O senin mähriň hem şolardan. Yo, ýalana maýdan ogul indi. Bir garap otursak goýundan beter bolan ýani. Goýun diýdi hakly. Haky bar ýani. Gurbanguly aýdypdyr. Afganistanly türkmenler ilçi bolup Gurbangulynyň ýanyna gelende aýdypdyrlar. Afganistanly türkmenler Türkmenistana gelmek islese alýanyl gelmek islese diýipdirmi? Bir zatda diýilende şonda Gurbanguly aýdypdyr. Goýun bilen möjegi bir agylda saklap bolmaz diýipdir. Gözüňe türkür. Yani olar dağda gezip beren möjek diýipdir. Bizinkiler goýun diýipdirler. Bir agylda oňuşmaz diýipdir. Gözüňe türkür. Gurbanguly aýdypdy. Şipilleki şu hadisalary bedela şipillek gurrunlary eşitip oturan Afganistandaky türkmenlere sen pulun ber Türkmenistanda gelip ýaşadyň. Ýok, hiçim ýaşamaýar. Kim ýaşar öýtden? Goňşuny öldürürler. Şoda. Şu wagt sizin Allah jany şükür gül ýaly bolup bar. İnşallah Allah ýolunda, ilahi kelimetullah ýolunda bir boluruz, agzy bir boluruz. Dilimizi, dinimizi, däpdesturymyzy, medeniýetimizi, taryhymizi hemme zatymyzy gowrap saklaryk, ýagny ilmimizi artdyrmaly. Biz bularyň kimliklerini öwrenmeli. Bilýärmi? Ýagny indi oýuna gelmeli-de. Bular ýylda edýär ony. Vay, bu orta çykýarlar, öýçük durýarlar, ondan sonra ýitip gidýärler. Meselem bizler owada 4 sana küçük saklaýardyk. Şonuň birisi gürjüdi. Gürjü, kiçijik gürjü bolýar. Şu gürjü ılgak gidýär da olyny bar köpekler izinde ılgak gidýärdi. Soň gürjü izine gaçyp gaýdýardy, köpekler şu taýda gazalgan bolup bir-birini urşup durýardy. Onsoň men oturup sinýärdim.
Bularım şo näde? Bularım şo gürcü ýaly kop geçimi ýaly kop büküp ortaga çykýarlar. Bir giden türkmenler birek garpyşdyrýarlar we syrygy gidýärler. Videosuna aýrýarlar, hemmelerine aýrýarlar. O diskoteka gidýärler, dogrunyny bellýärler, ekeler ükeler bilen. Şaşşama kataka maşşata, şakata makata takata diýip goýýarlar. Ay bas, o gel keyfim geldi. O bular ýaman o dünýä türkmenleri. Esasan biz tarapynkylar ýaman ýerler. O biz tarapynkylar gaty tilki. Indi danymyl öz ostankylar bilen birleşdiler. Bilýärmi? Öz ostanyny Türkmenistanyny birleşdiler. Türkmenlerimiz aňarda da aýak asty bolsun, Türkede gelse aýak asty bolup görlerem. Sesini çykarmadylar, kellesine basyp hakyny ýyp görler zaten, ýene de dowam o ötüp beter bu. Sesini Şimdi men çykarmadylar. dünýä türkmenleri serret. Men Kur'an okamdan soňra maňa dinim susmakly öwretmedi. Men çykyp aýdýan. Şolar şirket açyp öz ostanyň watandaşlaryna kimlik alyp berýärler, sizin gözüňizi boýaýarlar, olanky kimlik sizinki ret diýýär. Puluňyzy alýarlar, ýalla di Sudanýa diýýär. Çünki syny dikör hemme şolaryň Gulnaranyň kapdada işleşleriniň hemmesi öz ostanyň watandaşy. Bilýärmi? Öz ýoklar, tatarlar, Çagataj mongollary, Türkmenistanyklaram şonlar. Şoňa ýanaşýarlar, şol örgüt bular. Bular hem yer kontrol alyp oturýar. Gödäňe türk gruppa we kontrol alyp oturýar Istanbuly. Çygyş satýanym şulardan, şirket işledýänim şulardan, kargo işledýänim şulardan, konsul hyzmat edýänim şulardan, hemme şulardan. Ölüýünü jaýlaýanym şulardan, ölüýünü Türkmenistana uğradýanym şulardan. Hemme ýerde şular we geçimi oňaýaýarlar bilýärmi? We etjekler hem näme? Biz Türkmen diýip edýärler. Düşündiňmi dämi? Oňa biziňkiler hem näme? Bu aly bilen nokta. Aly bilen nokta. Oň hemme zada biler düşünüp otys, özbek bolup türkmenleriň hakynda gurrun ede, o türkmenleriň hakynda başga da oýuny. Bilenmez işe yaran nokta millet bilip otuýar, sesini çykaran nokta. Deňki ýaly millet bilen adamlar sesini çykarsa, herkim dugurly duşdan wakalar aýtsalar, onda bol oýuny bular ötek üstüni ýaparlar, hani hiç kim görmesin. Bular näle oput topladylar? Meselem şu Garagalpaklar öldürdüler. Garagalpaklar öldüren wagtlary Ýewropadaky Türkmenistanly we Özbegistanly nemeler birleşdi. Men şonda aýtdym, oppa diýdim. Ýewropadaky siýasatçylar bar, endi Türkmenistanly siýasatçylar bar, Özbegistan siýasatçylar bar. Bular bir ara geldi. Oňa men bulara syn etdim. Garagalpak türkmenleri öldürdüler, aktivistlerini türmäge basdylar, bular birleşdiler we ümsümlik boldular, ses çykmady. Men aýtdym, oppa, bu taýny kontrol alypdyrlar. Türkiýe syn etdim. Türkmenistan özbekler, Özbegistan özbekler, tatarlar ýeneler birleşipdirler. Ähli ýerler eýlepdirler. Magazynda da şular, kargoda da şular, şirketde de şular, konsulda da şular. Oppa, bu taýna eýlepdirler. Türkmenistan syn edýän Aşgabatda da men tekedik beýgir otylar. Gödäňe türkmen men aýtdym, diýdim. Diýmen sizin kimliklerinizi orta dökmeli diýdim. Ondan soň men bular kimliklerini orta döküp başladym. Patırdyp. Indi bular şu wagt suwun ýüzüne çykyp başladylar, düşündiňmi? Bular şu suwun ýüzüne çykdy gowy. Indi ýöne şular saýlamaly, bilmeli, öwrenmeli, şolaryň taktikalarını öwrenmeli. Nähilek taktika ulanýarlar, nähilek adamlar oýuna getirýärler, näde iki türkmen uruşturýarlar, näde sumkatýarlar, näde özlerini alyp barýarlar. Bir öwrenmeli. Bolmasa bular biziň ýakamyzdan elini aýyrmaýar. Düşündiňmi? Bularyň musulman diýene de ananmaň. Bular hiçbir musulman değil. Türkmenistan'da kısay, men Türkmenistan'da cevap ver. Buların hiçbir musulman değil. Çıksın karşıma men musulman diýän. Ne bular yakadan tutup moýmandyr, eşek edip mülüpdirler. Ýerläpdir, hiç tarapy bir gorjunajak wagtyň ýok. Üstüňe minip aýlanyp berler. Ýa, şu neme Türkmenistanyňkylar bilen Özbegistanňkylar birleşen wagty meni Ýewropada suwda berjek diýip pakkardy bular bir arada bilýärmi? Bana jaň edip adwokat tutýar, seni ýok edýän diýip bana Özbegistan nemeleri jaň edip, men aýtdym, gelin diýdim, gelin alyň diýdiler. Alyň ýekeje türkmenler we üçüň tatarlar, Çagataj mongollary, o hemmäňiz birleşiň, özlegiň ýene gara görün. Ama bir türkmeni ýok edersiňiz, 1000 türkmen Allah başyňyza bela eder, girer, deşik tapmarsyňyz. Sizler şöyle özüňizi ýigrendirip berin, düşmançylyk edip, ýamanlyk edip, özüňizi ýigrendirip, gowy edip içimize ýakyn, ondan soň görürsiňiz nähilek düşmançylyk edilýär, nähilek millet paraçylyk edilýär, nähilek düşmançylyk edilýär. Ya ölers, ya alars, ikisinden birine aýdy gidersi ýöne. Şonuň üçin düşmançylyk etmeň, ýamanlyk etmeň, hilegarçylyk, tilkiçilik oýunuňyzy etmeň, türkmenler oýundy, sizleri tanaýar, siz musulmanmy, türkmenmi, türkmen dälmi, siz gowy adammy, erbet adamy, biz tanaýas indi. Şonuň üçin iki türkmen uşturjak bolmaň. Zamira bizler Eýranistanyň türkmenleri. Çonnalak dünýä türkmenleri gahar etme dogunçumar. Biz imanymyza görä dogruly haýkyraly goý adamlar alan alsyn. Alanalar, almadyk suwda gark bolar dogunçum. Doğrudan sen giyin tutsan aýtdym men. Şoňam aýtdym, bu zatlar oýun diýdim. Bular biz bilen oýna oturýarlar diýdim. O iki türkmen uruşturýarlar, ondan soň bir tikitden videolar hem ýok, hereketler hem ýok, adwokatlar hem ýok, gidip şikaýet edenler hem ýok. Gygyrdylar, bagyrdylar, goýdular. Şunda dowam etdiler. 100 ýyldan geçip türkmen adyna bir zada bolmasyn. Men şoňa gözüm ýetdi. Şu bilen 100 kişi bolup biler bir kişi akymyzy ýydyryp otys.
Ondan bulardan näme gorjakdy? Bulardan ayağa kalkmasyny beklädiň, bularyň bir direlmesini beklädiň, bularyň näme etmesini beklädiň. İman etmekliğini doğuncum. Dine Kur'an okumaklığını isleyen. Bakara suresini okusunlar. Tövbe suresini okusunlar. İsleseler men Türkmençesini koydum. Mene şu akauntuma girýärler. Menin akauntuma girip videolar geçirýärler. Şu taýda Türkmençe koydum. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini Türkmen dilinde koydum. Menin şu akauntuma girin. İstesen video ýargy görnüşinde dinle. İstesen oku. Sizin başka çıkan Türkmen olsa, mesela milletin Türkmen olsa, kananın Türkmen olsa, sen Kur'an okumalı. Sen Allah'a iman etmeli, sen tağutu inkar etmeli, sen ilahe kelimetullah yolunda tevhidi vağız etmeli. Senin başka çıkalığın yok. Sana Kur'an'a da açıp vermeýärler, sana diaspora derneğe açıp vermeýärler, seni bayatmaýarlar. Çünkü bular gudurap ýöşüýär. Bizler Allah diýip gıyrýas, bular men Türkmen diýip gıyryp başladylar. Biz Allah diýip gıyrýas, bular men Oğuz diýip başlady. Biz Allah diýip gıyrýas, bular biz Gök Tagry diýip başlady. Gölerge Türkler. Sonunda şamanizme getirip uygulaýarlar. Şonuň üçin biz Allah diýmegimiz dowam edeli, Allah bizim ýolumuzy açyk etsin, hemmemizin iman ýürek bersin dowamjyk görmä. Esasy şol Kur'ana saralmaly. Doğan diýär, Kur'an din diýip terörist bolup ýörlerdi. Ene şolam ýa tatar ýa özbek gelsin şu zamira we adam aýdyp bunu şu zamirany gelsin, hemen şoň haýsy milletden aýdyp ben gel. Görýärmi? Kur'an din diýip terörist bolup ýörlerdi ýa. Bular şol taşnaklardan bolmagy mümkin. Gel ýaýna. Aşgaran Türkmenistanda ýaşaýar. Görýärmi? Seret. Ben ne gitmem Şerif. Şerif. Kulaklan kırgısın deyip dinle o dinlere. Selamünaleyküm emmeden. Aleykümselam Şerif han. Aleykümselam. Doğru zatlar aýtýarsmy ýa? Güýme o tüsün. Doğru. %100 doğru aýtýarsyňız. Bu Türkmenler urup uyandırmasam bolmaýar bulara. Ay bular uyara. Ertepilde devle para dengar Şerif. Gel. Yo, indi Şerif, burmuçuk Şerif, şunu aýdyn Şerif. Gülnaranyň eli sagy bolsun. Jeren Oradowanyň dili sagy bolsun. Bular urýanlar getdik. Bilýärmi? O wagtda Jeren urýar, bu wagtda Gülnar urýar garaşlary urup dersin sypyryp samandykyp para bular oýarýarlar inşallah. İnşallah oýarjak bular. Yüzlerini titrip pul alıp atyr. Ay bular şu urup oýarmasaň oýanmadylar ha. Ey bular var ya şey, howalymana bardylar. Türkiýe howalymana barıp Serdar Şöhrat ýollar açylsın, Serdar Şöhrat ýollar açylsın diýip o aeroportda ağladylar. O myjyk bolup ağladylar gözlerini tüpkür. Gara suwul ağladylar çünkü pullary gutordy. Kwartira tapyp bilen oklar, iş diýsen iş ýok, aeroportda ýatylar, suwsuz aç. Bizim Dur Sultan dagymyz pul jemledik. Dur Sultan we men we Alişer da we hemmemiz üçüp grupda pul toplap bulara produkto, çörek, bulk alıp Dur Sultan da aeroportda bulara çörek berseler çörek alıp bilmän gorkup durlar o. Çörek alıp bilmän durlar gorkup aeroportda ağlaşyp bara. Soň Dur Sultan dagy ýanyna baryp gorkmaň, hakyňyzy talap ediň, siz adam eýle diýip şo taýda telewizionyany ertip Dur Sultan öňünde çykyş edip telewizionyada görkezip şeýdip Türkmenistany uğratdy. Bular öz başyna Türkmenistana gidip bilen oklar ha. Şu Dur Sultan dagy orta çykmadyk bolsa bizler pul jemläp telewizionyany ertip, gazetecileri ertip, produkt ertip, bärdin gysmadyk bolsa ýatardylar bütün şänlikleri edip aeroportda ağlaşyp. Serdar Şöhrat ýollar açylsyn, Serdar Şöhrat ýollar açylsyn diýip. Ha? Videolar var görmek istedim ben pat edip koyup bilýän ýöne utanýan. Ben utanýan şonu bilýän goýmany tanýan şu videolar var. Aýtmaga gerek ýok. Men mana şunu görüp hakykatlary öldür gelip aýtdylar, uýdu çekdiler. Inde görüp otis videolar paklediler, seslerini yapıp ümzimjek gitdiler dämi? Mandan soň men bularny hiç taýdan görmäme gerek ýok. Bular näle uran sarlygyny görüp otis ýa-da bular taýak bilen urup galdyrmaga gerek ýok. Bular her kaýsynyň kellesini 2000 dollardan urdular, şonda sesini çykarmady. Ne? Başga näme diýjek onu? Bir wagt saparma Türkmen diýip bir ýigdim patbeşikli abeneli ýaýna açýardy. Türkmenlerimiz diýip arkasynda ýenen goýup çiş bilen menem ýaýna bar ýadım Türkmenler. Burun WhatsApp'tan jaň etdim. Ay aga dedi bular boljak men topa tutup söýler diýip saparlar. Hem de adyny da edetden. Ýani do tüşlem Türkmençilik etdi bundan 2 ýyl öňden öňe birde ortaga çykyp. Özümkiler septämen, özümkiler Türkmençilik etdiň, dostum, doganyň, akrabaň, gowmyň şolardan düşman bolady düşündiň. Ýa, bizem düzel ýa. Ýawaş düzel ýa. Türkmenlerin hakyny iýdäp ýa-da başga gyklyklanan adama bilenkiler ony şunda bir bet görok ki näme diýsen az mesela bir türkmençilik edip sen öňe çyksaň sana söwgem bilen başga elinden gelde bar şu akawanyň apatdyrjaklar başga çekler yüzme-yüz boldan urmakçy hem dogry.
Bir tane video paylaştım. Ben şu bir tane video paylaştım. Bundan 2 kilodal. Birdi WhatsApp'tan cana gelip ey sen bana dedi näme verecek, ötecek. Adın bir ayt gayret et dedim yok diyor. Sen bir tane karra tawa diyor şuna mal gittik koyacak diyor da bola ben ettim şuna mal gittik koya indirler. Ondan da ben ettim kulağı tuttum yeter ben ettim artık. Yani Men men bir iki tane zat hesabım sağlamadım oldu, ha, bana şey- Safar. Ey don. Mesela şu yayın açanında bizlerden bir Tatar mı Özbek mi biri ahwatnik dep senin yayınında oturdu. Afganistan'da Türkmenler var ya, men var ya, ol sögüp oturdu. Ejeň näme diýdi? Ben sen şoňa sögüp oturdum bilýän ýaýna şu ahwatnik dep ors harp bilen ýazyldy durur. Bilýän şoň Özbek mi Tatar mı bir zatdy şu. Bilýän şoň Ol halleşin yaman rendi var bolady, dostu bolady. Onu men näme sebepden etdim? Hatta men özümkilerim maňa sökdi. Şol bizim marçakly bir olan ma, şoň bir videosy bardy, ol olan ýok boldy. Şonu aýyrtmak üçin hiç kime istatdy bilmedim. Aýyrtdym. Ondan soň haleş bir gedek ýaýna geldi. İkilap ýaýnyma gelmedi. Aşağı atyp engelledim men haleşi. Başga ýaýyndan geldi. Ýeneden söküp engelledim. Ol şo bir tane Umit diýip bir olan bardy. Belki tanadyr ondur dünýä türkmeni. Tanadyr olmadan şoň videosyny aýyrtmak üçin men hiç tat diýip bilemokdum. Onu aýyrtdym, ondan soň engelledim, taşladym emmesini. Hiç birini görendädim men ýaýnymda. Geleni ýa bolmasa oturany iş ondan soň. men şonda ýa gördüm dedim ki o ýerde bir tatmy Özbek mi kim ol taşnakmy belli däl bize söküp durup oturyň Afganistanly türkmenlere söküp durup oturyň ejesine bajasyna men aýtdym oho dedim. Safarmat bıçağa gelip durup dedim bilýärmi? Yo, ol şol mesela şo video men her gören bilen men ene iňime bıçak sokulan ýalak bolady. Şol video aýryldy diýip maňa habar geldi, ondan soň emmesini engelledim men olar. Klip ýaýnyma gelmeden bolar, getirmedim ýaýna. Soň öňrek bir video bir meselede öňrek bir meselede şonam diline getirip aýdan eken alış. Dostlar bady, dolar bady. Şi meselede mesela şol video bir olanmady videosyny aýrypdym, haýyş etdiler, soň ikilap ýükledim diýip bir meselede aýdan eken şol pikiriňiz bolsa diline getirin ekeni. Soň ýaňyna ikilap ýükläp durany. Ana şo meseleden men istat diýip bilmedim. Gelmen aýtdym, tak şo videony bir ýuwaýynça, ýudraýynça. Soň engelledim, taşladym ony. İşler ukaşın özlep berden bir ýanyna geladi ýaly şol kıyılardan. Hemen anna. Umidin anna. Şonna bir Şol Umid olanyň men videosyny ýugdurdum on bir gedek. Ondan soň moda şo özüm haýyş etdim, başgalara haýyş etdirdim, ýugdurdum. Soň şo öňrek Zarif bilen tartışanda ikilap ýükleýän eken o video ýene. Şol haleşem aýdýar. Bular gorkak işler edip bilmeýärdi. Urup bilmeýärler, öldürben bilmeýärler diýär. Demek bu bir zat arkalan ya mesela şu meselelerini kozlamaklığı, şu hareketler etmekliği. Bunların hemmesi aslında meydan okuyar. Çünkü ol barıp şu vaktam ettiler, son yeni de ettiler, son ettiler, yine son sapar göz gördüler. Mesela sen gelip men öňünde durdun, ýadyň şuşan saparma türkmen gelip neme diýdim maňa, sen näme diýip öňge atyp men söküş başlady. O diktator türkmeniň ýaýynda oturdy. Şonda bile ýaýyn açwady, mutuk bir görsem saparma türkmen maňa söküp başlady. Gyýyryp jagyryp men aýtdym, oho dedim. Demek buna maňa küşkürdiler. Men durmadym. Men teke türkmen diýip beren türkmen oglan geldi, şo döwürler. Yani şonda da biz alıp çykdyk, ýöne indi sögüp bilýän däldirler. Afganistan türkmenleri syne diýän olsa. Çünkü bir gedek agyrlar biçdi da. Indi sögüp bilmeýär. Yani şo sapar eger göz etmedik bolsak, ular ýene sögüp durlar düşünýänler. Oň üçin hem ýele ser sögüp sögüň paýdasy ýok. Mene ana şulan Gulnara hakynda näme doka diýip synagym gördük kala. Işlada men Bir gayrat o. Men sen şonu uçurmaýdan. Men onu bu şemaran hasana telefon şemaran WhatsApp urat sen maňa bir gepleşerik ýakynan. men mi? Hawa. Atay. Saparma Türkmenistan hökümetini işleýär, birazcık dikkatli ol. Türkmenistan devletine hükümetine deyip keşke bilen elimizden bir zat geldi dedik. Keşke bir ikna bilsek bir çopana adam biz. Şu çopanlar gıydı o ya da sizlere de tadı gıylamız yanaşya bilýärmi? Türkmenistan şu gıylamız yanaşya sizlere. Şu gıylar bilen ýenler bilen gözümüz bakma bular da. Bor inşallah vallahi. Sen kıyız diýordun, diýil şa, sen kıyız diýordun. Men töbe sabırla sen aýtyny zatyňa gara. Men öyle gördüm sen seret. Hemme türkmenler jemlenip Sana men näme üçin gaharym geldi aýyrmy? Dur. Şu Serdar Bermuhammedowyň suratyny goýdum men. Serdar Bermuhammedowyň suratyny goýdurdum. Sen aýyp diýdin. Dur, men iki tane men her planem aýdym aýyrmy. Saparma Türkmen maşynyň suratyny galdyr diýdim. Biram şu bayragy galdyryň men aýtdym. Bayrak bar Türkmenistanyň bayragy. Sen özüň Türkmenistanly dogrymy? Ýok. Men şo bilen sana da mana şu söz aýtdym. Diýirliş agam diýdim. Eger seniň ýüregiňde bir arjyk türkmen ganyň bolsa diýdim.
Şu bayrak ayak astı bolup ýatyra dedim. Sen şeňe şaňda öwündüň, östüň, men devleti garaşdyrmadım. O bayrak milletiň bayragy. Şu bayragyň men aýtdym, ayak astı bolup oty, ýene tenem men aýtdym, ştaýda otyň men zoruma gitdirin, şol men aýtdym. Birinji bir, ikinji ýan Saparma Türkmen maşynyň bayragyny ayagyň aşagynda goýup otyrdylar. Surat ayağına aşağına koymadılar. Suratını Doğru. koydular. Indi şurada bir soru. Türkmenistan'da 7 milyon Türkmenin içinde bir erkek olan gelip diriliş tapıp alıp ölüm tayağını vurur bilmedi mi kavul bayrağı basıp? Şipillen şöyle bir zat ba, mesela köp bir dogullamyz ba, mesela men öz şahsymdan gepleýebiljek. Öz Türkmen dogullamyzyň üstünden gepleýin. Afganistanyň şu Cumhuriyet bayragynyň zamanam geçti. Bir debir ýani ýykyldy geçti, dogrymy? Ýöne şonu bara ayagyny şana alyp otursun. Eger ýanynda şu Türkmen olan ýanynda bolsun, bar agdynyň üstüne owradar aýyrmy? Näme sebäpden? Doğru. Menem şonu aýtjak bolan, ala men öýdüm öýde asyldy. Cumhuriyetiň wagtynda Afganistanyň bayragy aslandy. Bilem o ýanda hemme nemelerimiz bar. Ýöne meňem aýtjak bolan mesela sen men baryp dirilişe aýtmamyza gerek barmy diýjek bolan 7 milyon adamdan bir kişi dirilişe garşy çykyp bilmedim ka ýa-da dirilişiň aşap beren ýerindäki Türkmen oğlanlar aýtmadym ka maňa sen şo etmeşiň. Garyndy diriliş aşyga aýtdym maň opilla aýyrmy. Men sen diýdi näme diýip Gulnara şoýtdyr. Bak Gulnara men näme diýen hak beron agla bolmatynda adam göz ýaş döküp aýtdy. Şidatlar oyun diýdi. Şidatlar etmeň tiller diýdi, sögüşmeň. Iki Türkmen arasyna diýdi. Göz ýaş döküp aýtdy. Men eger bir yaramatçylygyny görsem, olam gelip Olanı boş verin onu Saparmat. Sen WhatsApp'a gelsen onda. Videonu atarna aýyrmy? Mesela gelip gördi özü ağlap aýdy oty bilen Türkmenlenmez atlanmaz gitdi öýle böyle diýip ondan soň özü gidip äre bilen ärimi dämi nikalamy dämi onu bilemok gidip pavyonda el şarpyp otyr. Seret. Ştaýda men bir zat aýdym. Şo döwürler, şol Jeren Uradow meselesinde şu Saparma Türkmen bilen Gulnara ýaman gowy hereket etdiler Afganistanly türkmenleriň hereketine garşy. Soňam teke türkmeni men diýip beren bir oglan bardy. Gidip Jeren bilen Halişe ýalbaryp oturdy ýaýnynda, videoň sildir aýdyp ýalbaryp oturdy teke türkmen men diýip beren. Bu geldi de men garşyma dikildi. Men hem aýtdym diktator türkmen diýdim. Dawa ýaýyn açjaň diýdim. Berlik dedi we ýaýyn açdyk, näetdik? Emme boka sen ýalak bolup gitdiler. Yani dogonjuklarym bir zada düşünün. Çünkü buların agzyny yumdurmasak, bular ýaman öwrenýär. Bugün meret çykyp sökse, ertir sertar çykyp söger. Bir gün maral çykyp sökse, ertir merjen çykyp söger. Şonuň üçin bular göredip gormasaň, bular çykyp durýar. Çünkü diýişinde et galýar. Gören etip gör. Şonuň üçin men ylgap ortağa çykdym. Men bilip otyn şu mesele gozgonyň adyna bilip otyn. Ýene şu taýda Jeren bilen Gulnara bar. Ýene şu matky meselede de Jeren bilen Gulnara bar. Sen edýärmi? Şu meselede de Jeren bilen Gulnara bar, bu meselede de Jeren bilen Gulnara bar. Sen edýärmi? Ýagny birazjyk aklymyzy ulanmaly o ýigitler. Oralar. Dünya Türkmen WhatsApp'a gel, WhatsApp'tan gurulňa ders dogan. Tamam. Barlaşa. Şol böyle Şeripcan diýip şam görüşüp. Türkmenlerden wagtçyna bir sanak özbek bilen dostlaşdym diýip doganjo. WhatsApp'tan gel gurulňa deli boş ver. Yani Türkmen diyen milletimiz var, kanımız var, dinimiz var, milletimiz var, kitabımız var, Allah'ımız var. Ama beýdip nemetmäli men haçanda näridarlap ýöne. Şol Jeren Uradow meselesinde de şol ikisi var. var. Men oňa elektron zadyna haýyr, mesela Saparmat ýa başga bir destekläbilermi bilmezmi, oňa hiç dat diýjekkä. Ýöne gelip ödi YouTube kanallarda başga ýerlerde bilen türkmenlenmez diýip börde aglap video çekip atsa hani milletin bolup bereni. Ýöne ödem gidip pavyonda ýalaňa çykýlanganda el şarpyp otursa, ol ikisini men göremden soň türkmenem bolsa gerek ýok maňa onuň özbegem bolsa başga da bolsa. Şunu görüp men bunu destekläp bilmerin ana kim bolarda boldun. Şunu türin doganjuklarym. Bir adama ýaşlyk etmek üçin çykmadyk. Biz Allahyň razylygyny garanmak üçin çykdyk. Çünki adama dayanma ölür, diýwara dayanma ýykylar, agaja dayanma çüýrär diýär. Bu dünýäde Allah'tan başga hiç kimse galmaz diýär. Çünki Allah Taala Kur'an-ı Kerimde näme diýär? Wagty and bolsun diýär. Yani Allah Taala bu dünyanın wagtyndan and içýär. Wagt geliji we geçici. Näle saklap bolanyk? Öňe Allahyň huzurunda wagt geçmeýär, wagt durýar. Bizler ulal ýaz keçelýär, garraýar bu durmuşy terk edýär, wagt geçip diýär, ay gün geçip diýär. Emma Allahyň huzurunda wagt ýöremeýär. Çünkü Allah Taala Kur'an-ı Kerim'in 18-nji suresinde, Kehf suresinde 7 sanak uklan nemeler hakdaýdy. Yani 7 sanak iman edenler hakdaýdy Allah Taala. Şolary 309 ýyl uklodya, 309 ýyldan soňra diýretdi. Demek Allah Taala'nın huzurunda wagt geçici däl. Wagt dine adamlaryň durmuşunda geçici.
Bizler dünýäni ýaz, ululýas, ýaşlanýas, bu durmuşy terk edýär. Ýöne Allahyň huzurunda wagt geçmeýär doganjyklaryň. Şonuň üçin Allah Taala Qur'an-ı Kerimde wagtdan and içýär. And bolsun bu wagta diýär. Gözüňe tutdurum. Şonu diýene Eýranly türkmen mendik gelýär. Şol Eýranly türkmen mendik gelýärler. Köpüsi fars, türkmençe Yerleş. farsylar. Men çykdym awarlaşar. Bolýa, dünýä türkmenleri. Bolan. Şolar ýalak doganjyklaryň, şonuň üçin Qur'an-ı Kerim okujaksyňyz, Allah'a sığınjaksyňyz, Allah'ın hak dini, İslam dinine saraljaksyňyz. Mähkem bir ýüpden tutjaksyňyz, üzülmejekdir. Emma adam zadyň ýüpüne ynanyp goýar çümseňiz, garp boljaksyňyz. Ağaca dayanmaň çüýrär, diwara dayanmaň ýykylar, adama dayanmaň öler gider doganjyklaryň. Allah'tan başga hiç kimse baqy galmajakdyr. Şolar ýalak şonuň üçin Allah'a iman edin, Qur'an-ı Kerim okaň, aýatlary okaň, peýgamberimiň sünnetlerini okaň, peýgamberlerimizi tanaň. Kimligimizi tanaň. Türk iman milleti, peýgamber ordusy Allah'ın yer ýüzündäki gylyjy. Allah Taala Qur'an-ı Kerimde näme diýär? Men sizi milletlere we dillere böldüm diýär. Birek biriňizi tanamakly üçin diýär. Sizleri yer ýüzünde halife edip yaratdym diýär. Egerde meniň diýenimi edip adalatymy uygulasaňyz, sizi milletlere üstün kılaryn diýär. Egerde biz Allah'ın ýolundan ýöresek, Allah'ın adalatyny dikeldip ilaha kelimetullah ýolunda hereket etsek, Allah Taala bizi yer ýüzüne üstün bir millet kıljakdyr. 650 ýyllap İslam dinini dik ayakta tutan Osmanlı döwleti ýalak döwlet gurdurjakdyr. Gözüňize getip görüň doganjyklaryň 650 ýyl Türkmeniň halifesi boldy, musulmanlaryň halifesi boldy. Türkmenleriň hamisi, musulmanlaryň halifesi Yavuz Sultan Selim'di. Mekke'den Medine, Şam'dan Küdüs'e ne giden yerlere hükmetdi. Horasandaky Türkmenler, Hindistan, Pakistan, dünýä ýüzündäki Türkmenleriň halifesi boldy. Türkmenleriň hem hamisi boldy. Yani Türkmenleriň öňde gelen zady boldy. Iňe kynyklar bardy. Kynyklardan soň kaýlar geldi-de. Şolar ýalak doganjyklaryň. Bugünkü näme diýerler, ne mutlu türküm diýerler, türkmeni türkmenlikden çykarýarlar. Bizler Oğuz diýerler, gök tengri diýerler, bizlere Mongollaryň şamanizmini uygulaýarlar. Ah ýigitlerim meniň. Şerif doganjym aýtgany ýalňyş bolsa ýalňyş diýip düzedilä ýigdim. Doğru aýtjasyň. Türkmen özüni bilmesi gerek. Endi esaret altında her ýerde, dünýäniň her ýerlerinde türkmen aýak asty bolup ediş bilen. Mana Şuna ýasty etmeden. Rap bolduğunda asaret altına gelir Türkmenler. Dünyanın her yerinde. Şimdi şu Leyle'nin basını Türkmenistan'ı şu Türkmenlerin yönetip oturan yerlerine basanı indi 150 yıl bolandır. Gelip basanı. Olar biliyor mu Doğan şu tarihleri? Kança zulüm gören şu vaxtlarda Türkmenler her yere çağışan derbeder bolan şondan beri esaret altında Türkmenler. Lisana bir zat aýdym. Qur'an-ı Kerimde Allah Taala münafıklar barada, müşrikler barada habar berýär bizim peýgamberimize. Diýär ki, onlar ilki seni özüne meňdeder diýär. Soňra seni imandan daş tutar diýär. Soňra seni ýok eder diýär. Olar münafıktırlar diýär. Düşündiňmi? Şonu türünde sin edip gör. Osmanlyny özüne meňdetdiler. Ve imandan uzak tuttular. Sin edip gör soň zamanlar ve Osmanlı döwletiniň sütüni araplaşdy, farslaşdy. Qur'an-ı Kerim'in yazgısını okap bilmedi. Kur'an'dan uzaklaştılar. Bilýärmi? Ve bunu söwüşe soktular. Şeýdip Osmanlı döwletini paramparça etdiler. Mekke'ni, Medine'ni, Küdüs'ü, Şam'ı, Bagdad'ı elinden aldılar. Ne giden toprakları elinden aldılar. Yoksa Mekke, Medine, Bagdad, Kudüs, Şam hemmesi Osmanlı döwletiniň toprağıdy. Ýedikliğime kafa tutup oturan. Gözüňe tükür. Şolar ýaly doganjyklaryň. Şonuň üçin birler türkmen demekle üçin algamal däl. Olar bize meňdesin. Biz türkmenligimizden waz geçmäliň doganjyklaryň. Olara ne mutlu türküm diýdik biler. Ondan diýenem birler ne mutlu Türkmenim diýelim mene. Näme gyny bar? Şimdi sana şunu aýtjak. Bak Qur'an-ı Kerim'in yeni aýatyny ýatladýan. Olar ilki seni özüne meňdeder diýär. Diýmek biziň ýarymyzy türke meňdetdiler, türkden çykaryp Mongola meňdetdiler, bilýärmi? Şamanizmi uýgulatdylar, indem Ýewropeýsleri meňdek etdiler, inglizleri meňdek etdiler. Herme meňdediler, da meňdemeli zat bolsa meňdediler şu wagt, dogry dämi? Birine meňdep bilýän bolsa meňdediler şolar şu wagt. Emma biz şu türkmenligimizde dost. Biz türküm diýmedik. Bizler inglizleşmedik, nemsleşmedik, orslaşmadyk, rumlaşmadyk, biz şu duruşumyzda dost. Biz türkmenlik dost bilýärmi? Emma sinedik gör, ýene şu Qur'anyň aýaty gelýär. Olar diýär ilk seni özüne meňdeder diýär.
Demek onları Türkmenlikden çıkardılar, Türk ettiler, Türklükten sonra kimlere meňzetdiler? Şu asyne diýärmi şunu? Kime meňzediler? Ha? Ana doğuncu. Şonun üstüne berler hemme adımız var. Dine hiç kaymaklık kaldı. Biz Türkmen, Türk iman milleti, biz bunu ýatdan çıkarmaly däl. Düşünýär mi? Biz bunu ýatdan çıkarmaly däl. Şonuň üstüne sersap bolmaly fitne zamanında. Aklymyz ulanmaly, pikir alışmaly, tarih barada, medeniýet, däp, destur, din barada hemme zat hakda ilmi siyasi derejesinde pikir alışmaly. Çünkü düşmanlarymyz duzak kurýar. Düşmanlarymız Ýewropada duzak kurup oturýarlar. Düşmanlarymız Türkiýede duzak kurup oturýarlar. Düşmanlarymız tüm Orta Asyanyň içinde, Türkmenistanyň içinde duzak kurup taýýarlyk görüp oturýarlar. Biz de taýýarlanmaly. Biz de aklymyz ulanmaly. Şuňýandan Doğru aytıyorsun. Bir beş doğan menem çıkacak. İşten hem geçiyor. Benim ýaýyny ýapjak. Benim ýaýyny ýapjak. Allah'a emanet bolan doganjak görüm. Goý bizi yaradan Allah'ım sizleri ýagşylara ýanyşdyrsyn, ýamanlardan azlaşdyrsın. Kast eden pes bolsun, ýamanyly ters bolsun. Türk iman milletime Allah'ım güç kuwat bersin. Yüreklerimize iman bersin. Maşgala baýlygyny, agdyrlygyny bersin. İnşallah bizi yaradan Allah'ım bizi bu dünýäde üstün bir millet kılsın, İslam'ın halifesi etsin. O İnşallah. Onda sağ olun, sağlıkta görüşelim. Artistler hem tanıdığınız, oyuncular hem tanıdığınız. Huşkar olun fitne zamanında, serefap olun. Huşkar olun, häzir olun, haýyşdym. Döwlet galkyp taş ýarynda baktınız. Sağ olun davancıklarım, özünüze bu cesaretin.